Geleceğinize salam, men Gül. Havarsız galma gepleşigimiziň 133-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, täze ýyl ýakynlaşyp gelýär. Täze ýyl howasyna girdik. Menim Aýaz babaň şapkaçyny geýdim, täze ýyl atmosferasyny yaratmaga synaşdym. Şol sebäpli täze ýylyň bomba täzeliklerimize başlaýar. Dostlar, täze ýylyň öň ýany size gowur teklifim bar. Şu bölümüň like sanyny müňden geçireliň. Eger müňden geçse, men döwrany mihman eders. Hemme de siziň eliňizde. Sebäbi döwran müňden geçmese geljek gelýidi. Geçen bölümde täze ýyl barada tesbir ýazyp iň köp like alan kimkä? Ýagny media tamanyň täze ýyl sowadyny kim allyka? Dayan Çareýew. Salam. Tutuş dünýäni 2022-nji ýylda agdy bir we saglyk içinde görmek her kime nesip etsin. Geçen ýyllarda yetip bilmedik arzuwlaryna her kim ýetsin. Enelerimiziň, atalarymyzyň jany sag bolsun. Aýdangy beýsin köp sag bolun. Mejetimede bize ýatyp bilersiňiz. Kliplerimize başlaýar sada öňlü, melhem owazly aýdymçymyz Batyr Muhammedow bilen. Garyp günüm okbalyňdan alama, belki deli dünýä geçeler bir gün. Şan şöhraty adam zatyn dilimi, yaradan kepilir biz eder bir gün. Indiki täze klip ýaş aýdymçymyz beýler bilen berdibi. Zarmy? Zarmy? Başka seýwe zarmy? Men seýwimini harmy? Sen başka birini yarmy? Zarmy? Başka seýwe zarmy? Men seýwimini harmy? Sen başka birini yarmy? Täze ýyldan öň muşdoklaryny beýendirmek üçin Şamrat Oradow ýene de bir täze klip hödürledi. Dertlerimin dermanı senne, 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 senne dermanı, senne, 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 senne dermanı, senne, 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 senne dermanı, senne, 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 senne dermanı. Köpden bäri Azat Oramadowdan täzelik ýokdy. Ine de täzece klip Mehriban. Gitme yanımda, canım canımda, ulu dillerin mehriban. Gitme yanımda, canım canımda. Bego canım täze ýyldan öň täzece klip hödürledi. Wagt üçin däl. Wagt üçinde, wagtym üçin söý meni, ýa ýalandan hakykatym içinde goý meni. Firuza inni ýatlama aýdymynyň piano görnüşine mut video hödürläpdir. Düşde de yatmana, yatmana. Yine bir täze klip Eýranly türkmen doganymyz Azat Manyakdan Roli. Koçada maşina üýümde görsen biýegen elle var rol. Bir onu görersen bu rapden pul çykarşa onu elle var rol. Menini ütkeşik rapersen tapmarsan bu rapde flowla doli. Diýele gelýele jedele men makam tada dogandan gori. Çapyny tükýämen dünýäni bally. Gofans kimseniň kelleňi sally. Olýar muzikde üstümde gally. Doganym sagylgan men üçin gally. Hemra Rejepowyň konsertinden bir bölek. Durulwada durup sürmüren wedel, aýdaýyn şanyňa aýdymly gadal. Durulwada durup sürmüren wedel, aýdaýyn şanyňa aýdymly gadal. Dostlar, konkursdaky bayraklaryň köpüsini gowşurdyk. Bir kısança gal, olaram gowşurar. Telefondary iýem gowşurdyk. Nurişkam. Men de telefonen doğrusun. هو ثاول قبل شيء هو تمام يدي ذا كونكورس نشتم كونكورس على كان بعد بيوان تلفون بعد وقت إنك شني في بث يتبسم ده هو ثاول أنا رفع tamam alacağım.
Men tümümide öz minnettarlığıma diyem. Şeyle sowgatlaryň, şeyle konsullemelerin uçuşlaryň sany köp bolsun. İşlerinde ağır heyecanları sağ olsun. Minnettar. Dostlar, lentada ýylyň iň betler saýlawlary geçirilipdir. Gördüňizmi? Gatnaşdyňyzmy? Gatnaşmadyk, görmedik bolsaňyz, bölüm soňuna çelli görüň, ondan soň geçiň hukman galaswaniýalara gatnaşyň. Dostlar, inni geldik MPO şahaçygyna. Bu şahaçyga men öz şahsy pikirim bilen başlasym gelýär. Sizi bilemok, men köpden näri şu duýada garaşýadym. Ve berekella ahir soň etdiňiz. Espiter fit bu Tesla sina. Bu durmuş sina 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 yarın. Soňumyz qina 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 qinan yarın. Bu durmuş sina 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 yarın. Soňumyz qina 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 qinan yarın. Inniki kaver aýdym Söhbet Jumaýewdan. Kakamyň saýasynda. Kakalar üçin. Durup min döşüm gerip namusta gayasına yürüp min duran sürüp kakamın sayasına rovan ömür yollarım göğe yeter kollarım ayan sağı sonlarım kakamın sayasına. Hip hop dünyasından täzelik iska muslim hem rali hem medat gowlugy. Yerin yarısını pul yarsını gep balli. Senem gayrat et ownama. Hemmezat gowlugy bolar, hemmezat gowlugy. Sana diteleren alma. Hemmezat çender ownama. Yara koysalar qynama. Hemmezat gowlugy gowlugy. Dowam etýäs Eldar Ahmedow DJ Bega seni söýýän. Oylanmağın yeterliktir, qaraşarın duşuşuğa. Senin vazbın yeterliktir, açan gelecek koşuşmağa. Seyli ellerimde, seyli gözlerimde, seyli sözlerimde seni seýän ya. Seyli ellerimde, seyli gözlerimde, seyli sözlerimde seni seýän ya. Inniki aýdym Halipa Kakşamandurdyewdan. Maňa gerek. Sen bana gerek. Sensiz yeke yürek. Sensiz gülüm ağlayar yürek. Sen bana gerek. Sensiz yeke yürek. Sensiz gülüm ağlayar yürek. Yine de var täzelik DJ Bega'dan. Täze il geldi. Toylavatly täze ýylyň arçysy, şäherlerimiz gödüllüğün parçasy. Dünýäde bilindir watan sarpasy, ilimizde täze ýyl geldi. Instagram täzeliklerinde Avadan Halmedowadan canly ses. Make me feel as on you know. Sway me smooth, sway me now. YouTube täzeliklerine gelenmizde köpden bäri online gepleşige gyýdýan aýdymçy mihman edeliň diýip ahir Firuza mihman boldy. Gepleşik diýsen gowapdyr, men soňuna çelli gördüm. Siz hem görmek isleseňiz ştaýdan geçip görüp bilersiňiz. Elbette özüm barada aýdyp berjek. Ýöne sen yüzüňde estetika barmy? Ay. Halamayan da atlamda şu. Skandalyn sorawlaryna da gelýär. Kän ýalňyşlyklar goýberilen zatlar bolar. Belki de oňam habary ýokdur, belki de meňem habarym ýokdur. Ýöne bize ýetirýän adamlar başgaça ýetirýändirem. O zatlaram bilip boljak. Ýöne men toýda salam berem de ejesine, ejesem meň bilen salamlaşmady, agyr salamlaşdyň. Indi gelýär iň gowurýan şahaçygymyz köneleri ýatlar şahaçy DJ Bega bilen Seydi Sudurun gitdi. Şu aýdym kimin ýadyna düşýär?
kommentariyada bildirin. Yeni yadıma salamda senin sözlerim. Yadlayarım geçip giden ağır günlerim. Yönü biliyerim şu duygularım. Hiç açan yüreğimden çıkmarsın yarım. Ellerine kırmızı güller verenim. Unutup bilme süyen yenim. Yönü kırmızı gülleri versem de yüreğimden alıptır şolayda sözlerim. Neçe atlasam da, neçe otursam da gözümüme getirebilmem senin keşfin. Beni yadlayarmın, beni söylermin. Yönü kızarlar içinde benim geçtin. Neme olsa da men seni bağışlarım. Senin beni bağışlarsın onu biliyerim. Gelersin gelmezsin belki duyuyorsun. Canım seni unutup silmeyerim. Gitti gözümden, keşfin gitti men yüreğimden. Sevgim gitti bak men kalbimden. Can ettim ellerimden. Yine bir köneler yatlalı Anush Bratturdiyev kepderi. Göğe asmana kepderi, göğe aşkın dipderi. Dinle kuşların seslerin, cana can yarım. Yanlar aydımım sağdı. İnni gelýär tefirleri okumaşy hajygyna. İlkinji tefir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Sıma telefon. Men barınjy boldum diýipdir. Hawa siz barınjy boldunuz Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Inniki tefir Döwlet Öwezowdan. Bembeyaz ýagan kar ne yaşanmışsa yaşansın örter geçmişin hatıralaryny. Yeni bir gelecek sunar bize ve yeni bir başlangıç. Yeni yılın tüm insanlığa ve ülkemize barış, mutluluk getirmesi dileğiyle yeni yılınızı kutlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni yılda umutların gerçek, gerçeklerin, mutlulukların sonsuz olsun deyipdir. İnnikedek Türkmen diline yazılan tesvire karışan. Yine de sağ olun. Inniki tesvirde Gülşür'ün şeyle yazıptır. Желаю, чтобы в новом году сбылось любые желания и мечты. Пусть жизнь превратится в радужный праздник, которому нет начала и конца. Желаю крепкого здоровья, финансовых и карьерных успехов, душевности, искренности, любви, тепла, добра, жизнерадости и веселых улыбок. Спасибо. Sizden yine bir Hayır, Türkmençe yazın. Inniki tesvirde Rahim Örayev. Täze ýyla sabursuzlyk bilen garaşýan. Täze ýyl nähili garşy alsaň, bütün ýyl şeýle geçýär diýerler. Şonuň üçin täze ýyly gowy garşy almak her kime nesip etsin. Tesvir like üçin däl, çyn ýürekden nipdir. Köp sag bolun. Inniki tesvirde Ayna Batyrova. Täze ýylyň şat doýy, bolmaz onuň deň taýy, öwşün atýar ýolkamyz seresen aýaz daýy. Hemmäňiziň täze ýylyňyzy gutly bolsun, işiňizde ul üstünlikler hemmäňize diýipdir. Siziň hem işiňizde üstünlikler köp sag bolun. Inniki tesvirde Bagtyar, täze ýyl bir ýol açylsa her kim öýünde bolsa diýipdir. Mejetimi. Nesip bolsa. Dostlar, şeýlelik bilen bu bölümiň ahirine geldik. Täze ýyla, täze ýylyň howasy bilen, täze ýyl atmosferasy bilen ýakynlaşalyň. Iň esasy adam özüňize gowja seredin. Hoş sag bolun. Tamam. Şol sebäpden Sen açtın diye. Ha, aw yaratma sen açtım. Täze ýyla Был хорошо. Men hem попробую еще лучше сделать. Kelermi kaldı ama diye. Benim şu söylettiğin diye. Medetmadan diyecektim. Yine gördün mü? Yok bölmedim de. Niye uyan girdik? Tehil dönem. Beni gepeştim mi? Hava içtim geçen girdik. Aslında da ay. Tesla. Sen şu an garaştın. Avu. Garaştın mı şu zada? Avu çınım aytyan. O çınım aytyan bolsan şu zada aytacaksın düşünýärmi? Sen benim tekstim illa aytmaly illa zat ýok. Däde diýär ama akka diýen ama. Farklanda. Kamera arkadan gepatýar baňa. Ber yer çarşaly. Akşaman durdyftan sen gerek. Maňa gerek çempion davay sana. Maňa gerek sen gerek. Men gördüm ýaman gowy jogapdyr. Daşary ýurt aýdymlan gowy aýtýar awata. Firuza mehman gördü. Müllü. Kommentariýa däle.
Böyle yaz yani. Göğü asmanı keptiri. Koydu. Sen vapşı çıkamadın o çıkanda. Ben biliyorum. Mektebe bu taran yılım çıktı. 2006 mı 2007 yılda çıkanaydım o. Hemen biliyorum yani. Göğü asmanı keptiri. La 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 la. La la la. La la devam. Tamam. Taş. Dalşa bolşa bolla. Tadil atmosfer. Dura men dinle. Halamadın mı? İşte. Media promote.